Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gadyrly dinleýijiler. Pragadaky studiýada siziň bilen men Sehra. Şuň 2014-nji ýylyň 28-nji noýabry hepdäniň anyny güni. Şuň kawarlar günnelik programmamyzyň esasy bölügine. Rim papasy Fransis 3 günlük resmi sapar bilen Türkiýe bardy. Resmiler gepleşiklerin dowamynda dini çydamlylyk we ekstremizme garşy göreş ýaly meselelere garajakdyklaryny ma'lum etdiler. Owan kanun çykarjylary howpsuzlyk ulalaşygyny tasdiklanmaly Taliban hereketi Kabulda öz hüjümleriniň gerimini artdyrdy. Jeňçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda 1 sagat tügerege atyşyk boldy. Türkmenistanda adaty raýatlaryň döwlet idaralarynyň ýokary hujaýlarynyň aglawasynyň öň tarapyndaky girelgelerinden girip bilmeýändigi habar berilýär. Paytahtda urulan ýokary hujaýlarynyň täze binalarynyň hem esasy girelgelerinden girip bolmaýar. Mar vilayatynyň ýaşaýjysy resmiýetiň täze berilen mellek ýerlerindäki sosial meselelere ýeterlik derejede üns bermeýändigini aýdýar. Ýöne bir tametlerini agaçdykyp ýaşaýan türler köçeleri galyp baryp bolanyk ulagly piýata barmaly ýerlerimiz bar. Gepleşigimizde şu beýlik maglumatlardan ýapilersiňiz. Habarlar günnelik programmamyzyň esasy bölügine geçmeden öň günüň täzelikleri bilen tanışyalım. Rim papasy Fransis 3 günlük resmi sapar bilen Türkiýe bardy. 28-nji noýabrda Türkiýanyň paýtagty Ankarada Fransis Türk prezidenti Recep Tayyip Erdoğan we ýurduň iň ýokary derejeli ruhansy Mehmet Görmez bilen duşýar. Resmiler Fransis bilen Türk resmileriniň arasynda geçiriljek gepleşiklerde dini çydamlylyk we ekstremizme garşy görüşmek ýaly meseleler barada maslahat ediljekdigini ma'lum etdiler. Fransisyň Türkiýeden bu sapary Islam döwleti atly toporyň söwüşçileri Iran we Siriýanyň käbir territoriýalarynyň kontrollugyny öz gözekçiligine geçiren mahal amal aşyrylýar. Owasanyň resmileri ýurdun Helmand vilayatynyň esasy bazada Owan howpsuzlyk güýçleri bilen Taliban söwüşçileriniň arasynda bir näçe saat dowam eden güýçli çaknyşyklardan soň söwüşçileriň bazadan çykarlandygyny habar berýärler. Vilayat häkimliginiň medeniýet söwüşçisi Umar Jvak 28-nji noýabrda beren maglumatyna bir syhly bolmadyk ok atışygy Şorabak harby bazasynyň gündöründen hem eşidip bolýandygyny aýtdy. Mundan öň Owan armiýasynyň generaly Gulam Faruk 27-nji noýabrda güýçli yaralanan söwüşçilerin harby baza hüjümleri başladandygyny ma'lum edipdi. Gürüngi diýen harby baza öňler bastion lager ady bilen hem tanalýady. Bu hüjümüň jogapkärçiligini Taliban hereketi öz üstüne aldy. Jwagyň sözlerine görä çaknyşyklarda 12 söwüşçi we 2 Owan eskeri öldürilipdir. Müsürün hökümet resmileri ýurdun armiýasynyň ýokary derejeli ofitseriniň öldürilendigini habar berýärler. Maglumatda bu wakanyň howpsuzlyk güýçleri ýurtda geçirilmek planlaşdyrylan hökümete garşy ýörüşleriň öňýände 100den gowrak islamçyny tutsak eden mahaly bolandygy bellenýär. Resmiýetiň berýän maglumatynda 28-nji noýabrda nämälim hüjümçiniň ulagdan od açmagy netijesinde gürüngi diýen ofitseriň öldürilendigi we başga 2 sansynyň yaralanandygy ma'lum edilýär. 28-nji noýabrda Müsürde döwlet agdarmaklyga çağrış edýän islamçy protestleri geçirmeklik planlaşdyrylýar. Şol bir wagtyň özünde howpsuzlyk güýçleri ýurtda amal aşyryljak islendik durnuksuzlyga garşy öldürji howply güýç bilen gaýtawl beriljekdigine wada berýärler. Ukrainada ok atışygy besetmek barada hökümet güýçleri bilen ortspara separatistleriň arasynda baglaşylan ulalaşyga garamazdan ýowudlyklar dowam edýär. 27-nji noýabrda aglawa pitneçiler tarapyndan kontrol edilen Donetsk şäherinde 12 ýaşyndaky oglanyň we 55 ýaşyndaky denanyň öldürilendigi habar berilýär. Donetsk şäher administrasiýasy gürüngi diýen oglanyň köçäniň ugrunda, denanyň bolsa ýaşaýan kwartirasyny top okunyň düşmegi netijesinde helak bolandygyny ma'lum etdi. Birleşen Milletler Uramasının berýän maglumatyna görä 5-nji sentýabrda ok atışygy besetmek barada Ukrainanyň Russiýanyň we ortspara separatistleriň arasynda ulalaşyk baglaşylany bäri eskerlerden, pitneçilerden we parahy diýlatdan her gün ortaça 13 adam helak bolýar. Hindistanyň hökümeti Islam döwleti atly topor tarapyndan alınıp gaçylan 39 sany hindi işçisiniň öldürilendigi barada öňe sürmelere garamazdan olaryň diýirdigine ynanýandygyny aýtdy. Gürüngi diýen işçiler iýun aýynda Irakda alınıp gaçylypdy. 28-nji noýabrda Hindistanyň daşary işler ministri Sushma Swaraj Hindi parlamentine beren maglumatynda Mosulda alınıp gaçylan işçileriň öldürilendigini görkezýän hiç deliliň ýokdugyny aýdyp, hökümet olaryň yerleşen ýerini kesitlemek dogrusynda tagallalar
görüşmelerini dowam etdirýär diýdi. 27 noýabrda Hindi telewizionyasynda görkezdilen interwýuda Hindistanly raýat özüniň alınıp gaçylan topordan gaçmagy başarandygyny öňe sürüp, beýleki işçileriň tokoya alınıp gidilip, şol ýerde atylyp öldürilendigini aýtdy. Swaraj Hindi raýatynyň öňe sürmelerinde gapma garşylyklaryň bardygyny aýdyp, onu reddetdi. Irakda 10.000 çemesi Hindi raýaty ýaşaýar we işleýär. Azerbaýjanyň paýtagty Bakuda Azat Ýewropa adatlyk radiosynyň habarçysy gysga wagtlaryň tutsak edilip, polisiýa tarapyndan soragy çekildi we oňa hökümeti tanqid etmezlik barada duýduruş berildi. Turhan Karimow özüniň 28 noýabrda adaty raýat eşigindäki polisiýa ofitserleri tarapyndan saklanyp, awtobusy zor bilen mündürlendigini we polisiýa merkezine alınıp gidilendigini aýtdy. Hormatly dinleýijiler, siz şu saýadyň käbir möhüm habarlar bilen tanış bolňyz. Olar taýýarlap dikkatiňizi ýetiren men Sahra. Saýatlary kesmeden soň habarlar günlük programmamyzyň esasy bölügine geçýäs. Hormatly dinleýijiler, ýa-ni habarlarda embellep geçişmi diýaly Rim papasy Fransis 3 günlük resmi sapar bilen Türkiýe bardy. 28 noýabrda Türkiýanyň paýtagty Ankarada Fransis Türk prezidenti Recep Tayyip Erdoğan we ýurduň iň ýokary derejeli ruhansy Mehmet Görmez bilen duşýar. Bu barada kärdeşim Merdan Sarifoň berjek ýeňişräk maglumatyny dinläliň. 28 noýabrda Rim papasy Fransis Ankara gelip özüniň Türkiýe ilkinji saparyna başlady. Fransis prezident Recep Tayyip Erdoğan we ýylatynyň köpçüligi musulmanlardan ibaret bolsa-da, konstitusiýasynda durumy dünýäwi diýip ketýän ýurduň baş imamy Mehmet Görmez bilen hem duşuşar. Resmiler gepleşikleriň dowamında dini çydamlylyk we ekstremizme garşy görüş ýaly meselelere garajakdyklaryny ma'lum etdiler. Rim papasynyň Türkiýe sapary İslam döwleti toparynyň töwüşçileriniň Irak we Siriýanyň köp sewitlerini öz kontrolüne geçiren döwrüne gabat geldi. İslam halifligyny eglan edip bu topar saý musulmanlaryny, hristiýanlary we sünni akymynyň asy radikal ýörelgilerini gabat gelmeýän pikirli beýleki adamlary hem gyrgyna berýärler. Fransis 25 noýabrda eden çykysynda İslam döwleti atly ýaragly toparyň töwüşçileri bilen dialogyň tat mümkin däldigini aýtsa-da, ähli gapylaryň ýapylmaly däldigini hem belläp geçdi. Sol bir wagtda Fransisyň Erdoğan bilen gepleşikler geçirjek ýeri hem durly garaýşlaryň döremegine hem sebäp boldy. Özüniň takwalygy bilen tanalýan Fransis Türk prezidentiniň muňadamlyk täze gaşan köşkünde ilkinji mihman bolar. Rim papasy Fransis aglaby musulmanlaryň ýaşaýan ýurtlardan indi 3-nji sapar edýär. Mundan ol Ýordaniýada we Albaniýada saparda bolupdy. Fransisyň Istanbuldaky Aýa Sofiýada hem ibadet etmegi mümkin. Aýa Sofiýa bir wagtlar 900 ýyllap hristiýan dünýäsiniň iň beýik ibadethanalarynyň biri, soňra da 500 ýyllap hem islam dünýäsiniň iň uly mesjidleriniň biri bolupdy. Häzir bu gadymy imarat muzey statusyna iýedir. Dünýä boýunça sany 1,2 milliard töwereg diýilip hasaplanýan Günmatar Raman hristiýanlarynyň lideri Fransis Istanbulda bolan wagtynda umumy sany dünýä boýunça 300 million diýilip çaklanylýan ortodoks hristiýanlarynyň lideri ekumenik patriarh Bartolomew bilen hem duşuşar. Bu duşuşuk hristiýançylygyň gadymy, günmatar we gündogry akymlarynyň arasyndaky baglanşygy berkitmek üçin geçirilýär. Rim papasy Fransisyň Türkiýe diýen resmi sapary barada kärdeşim Merdan Sarifoň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saýtymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saýtymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. 27 noýabrda Owansanyň parlamentiniň ýokary öýü Owan hökümeti bilen Birleşen Ştatlaryň we NATO-nyň arasynda aýry-aýrylykda baglaşylan iki taraplaryň howpsuzlyk ilalaşyklaryny tasdiklady. Bu wakanyň netijesinde Taliban söwüşçileri ýurtda öz hüjümlerini artdyryp 27 noýabrda ýagny diňe bir güniň dowamında iki güýçli hüjümi amala aşyrdy. Gürüngi diýen howpsuzlyk ilalaşyklary 2014-nji ýylyň dekabr aýyndan soň 12500 çemesi halkara güýçleriniň Owansanda galmagyna mümkinçilik döreder.
Owensanyň paýtagty Kabuldaky howpsuzlyk ýagdaýlary barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Şamirdan Gulumradynyň berjek maglumatyny dinläliň. Awganistan boýunça howpsuzlyk şertleri has ýaramazlaşdy. Hususan paýtagt Kabulda jeňçiler öz terroristik hüjumyny artdyrdy. Bu şäherde döwlet garşydaşlary bir günüň dowamında 2 gedek janyny geçen terroristik hüjumy amala aşyrdy. Dün akşam 3 terrorçy Kabulyň Berk Goragly mahallesinde ýerleşen bir halkara gurama hem daşary ýurtlaryň mehmanhanasyna ýaragly hüjum etdi. Jeňçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda bir sagat töwerege atışyk boldy. Onda bir daşary ýurtly yaralanypdyr. Kabul polisiýasynyň sözçüsi Haşmatullah Astanykdyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä bir janyny geçen hüjumçy öz bedenine baglanan bombany partladypdyr. Galan 2 hüjumçy Awgan howpsuzlyk goragy güýçler bilen atışyga başlady. Awgan güýçlerine ziýan ýetmedi. Asuda ilata hem ziýan ýetmesin diýip ähtiýaç edildi. Şu sebäpden terrorçylar bilen polisiýanyň arasynda bir sagatdan gurak çatışyk dowam etdi. Terror hüjumda daşary ýurtlylar hem ýetki çekmedi. Diňe bir daşary ýurtly ýeňil yaralandy. 2 jeňçi howpsuzlyk goragy güýçler tarapyndan atyp öldürildi diýip Stanykdy aýtdy. دو تن از این مهاجمان گرفتار شوند. در نتیجه درگیری با نیروهای امنیتی از پا درآمدند. درگیری 1 ساعت دوام کرد. Hüjumun jogapkarçylygyny Taliban öz üstüne aldy. Awganistanyň senatynyň agzalary Awgan hökümeti bilen Birleşen Ştatlarynyň we NATO'nyň arasynda aýry-aýry baglaşylan howpsuzlyk alalaşyklaryny tasdiklady. Talep jeňçiler hem destine paýtagt Kabulda izlidine terror hüjumlary amala aşyrdy. Awganistanyň Milli Mejlisiniň agzasy deputat Nadirhan Ketewazi öňki Awgan hökümetiniň käbir resmiýetiniň talep ýaraglaryny destekleýänlikde aýplady. Öz ogurlygyny ýaşyrmak üçin olaryň ýurtda dartgyllyk döretýändigini deputat öňe sürdi. Emma ol böyle harekete başvurýanlaryň adynyň kimligini aýtmakdan çekindi. Awganistanyň vice-prezidenti general dostum käbir döwlet emeldarlarynyň jeňçileri goldaýan bolmagynyň ahmaldygyna şüphe bildirdi. Bolmasa bombaly ulag we agyr ýarag bilen söwüşçileriň Kabula girmeginiň mümkin däldigini general aýtdy. Hiç roy amadan mutar nest. Nüfusam da bayny bazı afrod aşkhas hudfuruhta. Mundan 4 gün öň Awganistanyň Milli Mejlisi hem Awgan hökümeti bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň we NATO ýaralarynyň arasynda baglaşylan alalaşyklary bir agzdan kabul etdi. Şo günüň dowamında jeňçiler Pektika welaýatyny gana çaýkady. Bu welaýatda voleybol sport meýdança bolan terror hüjumda 80 golay insan öldü. Onlarçasy yaralandy. Büyük Britaniýanyň Kabuldaky elçihanasynyň işgärleriniň ulagyna bolan hüjumda ölen we yaralananlaryň aglabasy asuda ilat bolup durýar. Talep yaralary Helmand welaýatynda hem İngiliz harbiýleriniň Awgan güýçlerine tapşyran harbiy merkezine dün akşam toparlaýyn hüjum edipdir. Gündöger Awganistanyň Ningerhar welaýatynda hem şu gün bir mesçitde bomba partladyldy. Onda 30'dan gurak jumga namazyna gatnaşyjylar yaralanypdyr. Ölen we yaralalylaryň sanynyň artmagynyň mümkindigini yerli resmiler aýdýar. Şamirdan Gulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Yeketek radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Hormatly dinleyijiler, habarlar günnelik programmamyzda Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Soňky ýyllarda Türkmenistanda ýokary kujaýlaryň täze binalary, kitaphanalary, täze döwlet edara jaýlary gurulýar. Resmi maglumatda bu binalarda Türkmenistanlylar üçin ähli şertleriň döredilenligi bellenýär. Emma şol bir wagtyň özünde Türkmenistanda adat raýatlaryň şol döwlet edaralarynyň käbirleriniň öň tarapyndaky girelerlerinden girip bilmeýändigi habar berilýär. Aşgabatdaky bu ýagdaý we onuň ýaşaýjylara ýetirýän täsirleri barada habarçymyz Murat Turwan şeýle maglumat taýýarlady.
Aşgabatyň Arşawy şaýolunyň uğruna arxitektura guruluşy boýunça bir-birinden tapawutly, setre düzülen onlarça hökümet binasynyň umumy bir aýratynlygy bar. Ol hem bu kaşan binalaryň esasy girelge gapylarynyň ýöneköy adamlar üçin petikli, gulpasyna saklanmagydyr. Mysal üçin Arşawy şaýolunyň uğruna ýerleşen bilim, daşary işler ministrlikleriniň gapylarynyň girip barýan adamy duşmak mümkin näl. Paýtagtda urulan ýokary gujaýlarynyň täze binalarynyň hem esasy gireglerinden girip bolmaýar. Hatda käbir medisina edaralarynyň hem baş gireglerinden girip bolmaýar. Mysal üçin paýtagtda täze urulan şikayetleri beceriş halkara merkeziniň gaýra goýulmasy til kömek merkeziniň hatda Türkmenistan Saglyk goraş we Derman Senaty ministrliginiň hem baş gireglerinden girip bolmaýar. Bu ýagdaý Sowet döwrüne gurulan döwlet edaralarynyň binalaryna hem degişli, paýtagtyň merkezine ýerleşen içeri işler, Milli Howpsuzlyk ministrlikleriniň, Ilymlar Akademiýasynyň Taryh institutunyň Sowet döwrüne gurulan binalarynyň baş gireglerinden girilmeýär. Bu hili binalary orada işleyen işgärlerim, olara öz işlerlen bağlayan adamlarım ilk gireglerinden girmeli bolýarlar. Baş gireleriň ahlisi bu binary ýurdun prezidenti ýa-da daşary ýurtlardan gelen ýokary wezipeli adamlardan ibaret delegasiýalar sapar edenlerini açylýar. Kalan wagt bu gapylar açylmaýar. Bellemerde imaratlaryň baş gireleriniň gulpasyna saklanýandygy, edara girjek bolsaň aýlanyp arka gapydan girmeli barda hiç ýyl duýduruş ýaly hem ýok. Şeýle döwlet edaralarynyň köpsiniň binalarynyň goloýuny hatda ýöýtüş maksatlar üçin niýetlerini avtodrolarda hem avtoulag goýmak gadagyn edilýär. Ýogsa bu ýerlerde avtoulag durmagynyň gadagandygy bardy, ýöýtü ýol belgileri hem ýok. Mysal üçin paýtagtdaky Milli Howpsuzlyk we içeri işler ministrlikleriniň goloýuny Mahtumly prospektine avtoulag goýmak ýa-da avtoulagly durmak gadagyn edilýär. Arşawy şaýol bardy aýdylanyna bolsa bu ýoluň uğrunaky edara jaýlarynyň gawadyny hatda şol köçäniň gyrasynda hem avtoulag goýmak gadagyn. Sözümizi jemläp aýtsak bu awgalan döwlet edaralarynyň binalaryna düzgünleriň näme sebäpden girileni bardy, ilata hiç ýyl düşündürüş berilenok. Habarçymyz Murat Urwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Türkmenistanda adat raýatlaryň käbir döwlet edaralaryň öň tarapyndaky girelgelerinden girip bilmediligine siz nähili araýarsyňyz. Bu baradaky garaýşlaryňyzy, bellikleriňizi, maglumatlaryňyzy biziň bilen paýlaşyň. Biziň medbuat email belgisi gmail.com email adresimizde haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaň edin ýa SMS ýazyň. Şeýle-de hormatly dinleýijiler, ýeri gelende Aşgabat baradaky ýene bir maglumatymyzy siziň bilen paýlaşasym gelýär. Paýtaht Aşgabatda Mahtumly köçesiniň uğrundaky fontanyň sökülip aýrylan pursatlaryny görkezýän video ýazyny azathabar.com web sahypamyzda ýerleşdik. Bu video ýazyga tomuş etmek isleseňiz size hem azathabar.com web sahypamyzda garaşýas. Web sahypamyzda Türkmenistandan garawum.info arkaly girip bilersiňiz. Soňky ýyllarda, hususan da soňky aýlarda Türkmenistanyň käbir welaýatlarynda döwlet tarapyndan ýaşaýjylara mellek ýerleri hödürlenip paýlanyp berildi. Şol bir wagtyň özünde maglumatlarda hödürlenýän ýa-da paýlanýan şol mellek ýeriniň gumuň içinden berilýänini aýdylýar. Yerli ýaşaýjylar bolsa gumuň içindäki mellek ýerinde ýaşaýyş, durmuş üçin we ekrançylyk üçin şertleriň ödiýen amatly däerligini belleýärler. Mar welaýatynyň Mar etrawynyň Azalyw daýhan birleşigininden özüni Sähraül diýip tanışdyran öý hojalykçy Zenan paýlanyp şol mellek yerlerindäki sosial problemalary resmiler tarapyndan hem ýeterlik derejede ünsüň berilmeýändigini aýdyp, bu barada Azatlyk radiosynyň Türkmenistanda habarçysy Sultana Çylwa şeýle gurrun berdi. Owa yerlerinde ýollaryň yaramazdygy barada kän gurrun edilýär. Siziň ha welaýat merkezine gola ýotyrdyňyz. Siziň owalaryňyzda şu ýol meseleleriňiz, ýollaryňyzyň ýagdaýlary nähilek, beýleki sosial meseleleriňiz nähilek çözülýär. Täze mellek yerlemede tilagasty kilmedik yerler we çağalymyň ýaşap oturýanlaryny gödäwçilik kemrak yerlerden aýdyp oturdan kemçilik köp. Himmetine bir kemtir etip bolýamony. Ýöne bir tamet ýerine agasty kip ýaşap oturýar, köçeleri galyk bar, bolonok ulagly piýata barmaly yerlerimiz bar. Täze berilen mellekler bundan 10 kilodol melleklere indi göçüp bardylar doluşda. O taýlar ýöne köçelerine seretilen ok, suwlar çekilen ok. Ana köçelemede ýa-da bir üns berseler
Dol düzgünne gaat sekilenok, solon ýagdaýym kynrak bar paýst edip durlar. Gaatlaryň kem maltam bolýa, köçeler diýten ýaman. Masily bar bilemdok çagalamda. Öleri agastykyp näme geçirýärler? Tok geçirýärler. Tok geçirýärler. Beýleki bär köçelerdäki telegastan tok eltip seýtip oturlar. Indi son tübetmek bilen ol paýst edip aýdypdyrlar. Bir köçede oňoran ýerlere ma belki oňorarlar. Ýöne köçeleri asfalt däl, gowy däl. Bar bilemdak. Sotada 4-5 köçe bolýar niçil ýol gowdagy sapar biljek zatyň ýok. Bärden piýada barmaly, owa toýup masyny. Ulu köçelerim doğrusdy. Oğlanlar kötünü ýaçaýa dökýärler, zat etýärler. Köçelerini ünsberlenok. Mellekerlemede henide. Biz mellekerlerimizde tu barmak üçin çykdasyn. Kalwady ýol başlaryndan çykarjaka ödüme ýüzperden çykarmana da rady. Şonuň ýaşaýçylary bolup, şonu oňurup bermeklerini gata istetýär. Şoňa da oňurup beren oklar. Taýhandylysynyň çykdaýjy ýok. Ödüme çykarýat, näme çykarmaly, şonu da oňurup beren oklar şonu. Hakykatdan hem söýdüli. Owalarda owa ýaşulary, owa deputatlar bolmaly. Owa deputatlar şu meseleleri bilen gyzyklananokmy? Men soň bilemek dogrusa kimdiginem bilebiljekkä. Deputatlaryň hawa badyr için owa deputat bolmady. Hökmany ýagdaýda bolaýmaly. Sodatlara gyzygyp bir matlaga sorap bina tutuda tüdüň diýip dora ýany ýok. Aýstetip bardaga may bolaryn hadi göberýärler. Öz deputatlaryny bilýärmi? Bilemek da şonu. Haylawa gatnasyna da taslaýat gaýtýat ýygnagyny oturumrak näbir öý hoçuluk satam ýa çagalamydan uratýat bartagyn baryk gaýtýat ony ýany soraw jogap alşyp oturumda gyzygymda owam hemmemiz şonu ýany oturup patdy halkym dogurda. Diýje konsolun öýler bir ýygnaga da çagyryp deputatlar halk bilen duşsanokmy? Duşýandyr belki men etel goşulyp görem okşadatlara. Istemok. O çagyran istemok. Mar welaýatynyň Mar etrawynyň Azalyw daýhan birleşiginiň özüni Sährawy diýip tanışdyran öý hojalykçy Zenan bilen Türkmenistana habarçymyz Soltana Çylwanyň geçiren söhbetdeşligini diňlediňiz. Hormatly dinleýijiler, siziň ýaşaýan ýeriňizde nähil sosial problemalar gözeýilýär? Öz ýaşaýan ýeriňizdäki ýagdaýlar barada bize görüň beriň. Maglumatlaryňyzy, garaýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşyň, biz hem halk köpçüligine ýetireli. Munyň üçin ýa hem belläp geçmeýäli biziň medpuat email berýeti gmail.com email adresimizden peýdalanyň ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaň edin ýa-da SMS ýazyň. Hormatly dinleýijiler, habarlar günnelik programmamyzyň şu bölegine biziň Facebook we Wkontaktedaky sahypalarymyzyň okuyjylarynyň arasynda gyzyklanma döredin käbir maglumatlarymyza gelip gowşan tesbirleri siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Liwap welaýatynyň döwlet edara kärhanalarynyň işgärlerine 25-nji dekabr çenli paýta ýygyna gatnaşmak barada görkezmäniň berileni hakda 26-njy noýabrda çap eden maglumatlarymyzda Facebookda Nasiba atly okuyjymyz bu näme adamkärçilik ölüpdir diýip tesbirini gallarypdyr. Diýlatly beýleki bir okuyjymyz tehnologiýa şu derejede öňe giden mahaly bolosy zatlar üçin pul sowurmaň deregine git kombayn satyn al. Senem rahat et, lewaplarym rahat bolsun diýip öz tesbirini belläpdir. Zilnaratly ýene bir okuyjymyz dogrudur, şonça tehnikamyz bar diýip öňe söylen diýmek adam elleri has bereketlidir diýip öz araýşyny jemläpdir. Nädlatly okuyjymyz bolsa, bu sowuk hawalarda nähil paýta bolsun diýip soraw galypdyr. Gonjatly beýleki okuyjymyz bu ýagdaý diňe äsgermezlik diýip öz garaýşyny galypdyr. Şol bir wagtyň özünde Facebook we Wkontaktedaky sahypamyzyň okuyjylarynyň arasynda Türkmenistanda ýokary bilimleriň inni 2 ýyl harby gulluk etmeldikler barada 26-njy noýabrda çap eden maglumatymyz hem gyzyklanma döredipdir. Facebookda Abdulrahman atly okuyjymyz näme okanlar üýtgeşik parodomu olar näme watana borjyny bermeli dälmi? Her kim wagtyna oku diýip bahana edip gullukdan gaçsa ýokardakylar gyýdlary gulluga alsynlarmy? Oku okuyan studentler biziň halkymyz az, üstesine de galynja halkym okuwa diýip gaçsa döwlet näme etmeli? Oku okumayanlara 3 ýyl gulluk etdirsinlermi diýip öz tesbirini belläpdir. Gonjatly okuyjymyz bolsa Türkmenistanda harby gulluk barmy? Awtomat tüpüňiň deregine eliňden süwse bedre pilçe düşmeýär diýip öz araýşyny galypdyr. Hormatly dinleýijiler, siz hem biziň her gün efire edýän maglumatlarymyzyň käbirleri barada öňünden öz araýşlaryňyzy galyrmasy ýa-da çap eden maglumatlarymyzy okap ol ýerde öz tesbirleriňizi galyrmasy size hem Facebook we Wkontaktedaky sahypalarymyza goşulmagy çağırýas. Bu lomlarda bizi gözlek bölümine Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz.
Azatlyk radiosynyň Azatlyk TV bölümi indi YouTube internet saytynda hem işläp başlady. Sahypamyzyň salgasy youtube.com/azatlyk online. Azatlyk TV-niň YouTube-daky sahypasynda Türkmenistanlylaryň dünýä türkmenleriniň durmuşy bilen bagly resmi metodda görkezilmeýän gyzykly we täsirli video ýazgylary, sesli şekilleri görüpilersiňiz. Şeýlede Azatlyk TV'de tegelik stol söhbetleşliklerini milli we dünýä medeniýeti bilen bagly taýýarlanan materiallary hem tomoşa edip bilersiňiz. Ýatlaýar, bizi YouTube saytynda gözlek bölümine Azatlyk TV sözleri girizip tapyp bilersiňiz. Azatlyk TV tomoşaçy, gollawçy bolmagy çağırýar. Bizi izlerlen, bize ýazylyň. Azatlyk TV. Hormatly dinleyijiler, habarlar günnälik programmamyzda Merkezi Aziýa ýurtlarynyň birine değişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. İnternetde Täjikistanyň Islam Galkynyş Partiýasynyň denan agdasyna değişli diýilen video peýda boldy. Partiýa bu videonyň ýurtda fevral aýynda boljak parlament saýlawlarynyň öňýände özüni awraýdan düşürmek üçin edilen synanyşyklygyny aýtdy. Bu barada kärdeşim Gödeliň berjek giňişräk maglumatyny dinläliň. Täjikistanyň Islam Galkynyş Partiýasynyň denan agdasy internetde ýakynda peýda bolan seks bilen bagly dawaly videoda görkezilen denanyň özü däldigini aýdýar. Bu men däl we bu videony göreden adamyň diňe bir maksady, ýagny meni awraýdan düşürmek maksadyna eýerenligi mesemälim diýip 51 ýaşly Galati Barotowa aýtdy. Barotowa video ýazgydaky denanyň tapawutlykda özüniň 6 sapar operasiýa bolanlygyny we şol operasiýalaryň öz bedeninde iz galdyranlygyny habar berdi. Barotowa bu zatlaryň ählisi meniň parlament saýlawlaryna gatnaşmakçy bolýanlygym üçin edildi. Bu töhmetdir diýdi. Deputat Saray gufta ani korak bar hakyma mesel töhmet edýän bolsa. 19 noýabrda YouTube-da çap bolan videoda orta ýaşly denanyň özünden has ýaş adam bilen jinsy ara gatnaşykdaky pursady görkezilýär. Video ýazgyny erkek ses kommentirleýär we görkezilýän denanyň Barotowadygyny we onuň ýandakynyň ýaş erkek dostudygyny habar berýär. 6 minutlyk bu video ýazgysynda denanyň Islam Galkynyş Partiýasynyň agzasydygyna hençeme tapar üns çekilýär we Barotowanyň baş örtgüli dürli köpçüliklüğün çäreleri gatnaşanlygyny şekillendirýän dürli pursatlar görkezilýär. Video ýazgyda gürrüň berýän ses Barotowanyň Islam Galkynyş Partiýasynyň ady belli agzasydygyny we onuň tutuş ýurt boýunça seýahat edip partiýanyň regional bölümlerine goldaw berýänligini aýdýar. Şeýlede partiýanyň Barotowany indiki parlament saýlawlarynda dalaşgärler sanawyna girizmek planlarynyň bardygyny aýdýar. Täjikistanyň parlament saýlawlary 2015-nji ýylyň fevral aýyna bellendi. Videoda Islam Galkynyş Partiýasynyň logotipleri ençeme tapar görkezilip, partiýanyň ýolbaşçylarynyň we ýuridik gullyklarynyň saýlaw kampaniýasynyň gidişinde yaramaz ýagdaýlaryň ýüze çykmazlygy üçin öňünden öz potensial dalaşgärlerini ahlak taýdan barlamak kararyna gelenligi aýdylýar we gynansak da derňewleri şeýle aýylgan şuwakanyň üstünden bardy diýilýär. Barotowa video ýazgyny ören kemsedici diýip adlandyrýar, emma onuň özüne hiç hili gatnaşygynyň ýokdugyny nykdaýar. Videodaky denanyň men bilen hiç hili meňdeşliginiň de ýokdugyny ýene bir gede gaýtalaýaryn. Videodaky denan menden has ýaş, bu galplyk diýip Barotowa aýdýar. Islam Galkynyş Partiýasy bu wakada Barotowanyň tarapyny aldy we ony goldady. Täjikistanyň Islam Galkynyş Partiýasy Merkezi Aziýada resmi hasaba alynan ýeketäk Islam partiýasydyr. Islam Galkynyş Partiýasy Täjikistanyň parlamentiniň häzirki düzüminde iki orny eýleýär. Kärdeşim Gödeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günnälik programmamyzy geçirip gotarýas. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sähra alyp berdim. Saatlary kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.